Libap vilayetinde bir yaş oğlan özünü yük otlusynyň öňüne oklap öz janyna kast etdi. Türkmenabad Aşgabat demir ýolunyň ugrunda bolan wakanyň şaýatlary merhumyň 18 ýaş töwereginde digine aýdýarlar. Bu aralykda Aşgabatda bolan ýol hadisasynda hem bir adam helak boldy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 1-nji maýda Libapdan we Aşgabatdan maglumat berdiler. Waka 1-nji maýda ýerden sagat 11:15 töwereginde şäheriň 3-nji kwartal etrapçasynyň gawadyndan geçýän demir ýoluň ugrunda boldy. Zerger stansiýasyndan uğran ýük otlusy Türkmenabad 2 adlandyrylýan uly demir ýol stansiýasyna barýardy. Otluýynyň tüýligi sagatda 40 kilometr barabar ekeni. Dip Sevitdäki habarçymyz aýtdy. Waka şaýat bolanlaryň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä, ýaş oğlan demir ýoluň ugrunda köp wagtlap durupdyr we özüni hamana birine garaşýan ýaly alyp barypdyr. Otly geliberende ýaş oğlan özüni otlynyň aşagyna oklady. Otlynyň tekerleri oğlanyň bedenini ikä böldü diýip waka şaýat bolan Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Şäher polisiýasynyň çeşmelerimizin 1-nji maýda akşam saat 9-da beren maglumatyna görä, kanun goraýjy edaralar oğlanyň şahsiýetini şol pursada çenli anyklap bilmediler. Oğlanyň nirede ýaşaýandygy, haýsy mektepde okuýandygy we onuň öz janyna kast etmeginiň mümkin sebäpleri henüýde çenli anyklanmady. Bu oğlan wakanyň bolan sebitiniň ýaşaýjysy däl ýaly bolup görünýär. Sebäbi 1-nji maýda polisiýa bu ýoğlan oğlanyň kellesini surata düşürip Türkmenabadyň köçelerindäki ýaşaýjylara görkezip, onu tanaýandyklary bilen gyzyklandy. Suratda oğlanyň diňe kelle bölegi bar diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyz 2-nji maý güni Türkmenabadyň köçelerinde oğlanyň suratyny görkezip, onuň şahsiýetini anyklamaga çalışýan polisiýa işgärleriniň göze ilmeýändigini belleýär. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sevitiň polisiýa müdürlüginden we Türkmenabadyň demir ýol menzilinden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Adatça bolşýaly waka barada ýurdun metbuat serişdelerinde de habar berilmeýär. Azatlyň habarçylary ýurtda bolýan tebii, tehniki, ýol, otly hadisalar barada ýygy-ýygydan maglumat berýärler. Geçen ýylyň tomsunda Türkmenabaddan uğran otly bahar etrapçasynyň golaýynda demir ýoldan piýada geçip barýan bir ýaşaýjyny basyp geçdi. 30 ýaşly adam wakanyň bolan ýerinde aradan çykdy. Geçen ýylyň iýununda we bu ýyl 1-nji maýda bolan pajygaly wakalaryň ýeriniň arasynda diňe 1 kilometr bar diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Aşgabatdaky habarçymyz 27 aprel gijesi şäheriň 30-njy etrapçasynda bolan ýol hadisasynda bir adamyň helak bolandygyny habar berýär. Gurbandurdy köçesiniň ugrunda bolan ýol hadisasynda neşe maddalaryny ulanandyklary çaklanýan ýaşlar awtology aşa ýokary tezlikde sürüp, ilki ýol böwedine soňra da golaýdaky zibil daşaýan ulaga kürsäp urupdyr. Urgynyň täsiri netijesinde zibil daşaýan ulag gapdala agdarylýar Dip habarçy belledi. Waka şaýat bolanlaryň tasdiklamagyna görä awtologyň sürüjüsiniň saglyk ýagdaýy ilk wada kadalydy. Ol diňe aýagyny duýmaýardy. Ýöne ol keselhana eltilenden soňra aradan çykdy. Habarçy şäheriň köp etrapçylarynda ýaşlaryň ulagdaky aýdym sadyň sesini batly açyp, ulagy aşa ýokary tezlikde dolandyrmak bilen bagly ýagdaýlara häli şindi duş gelse bolýandygyny aýdýar. Şäheriň tas ähli ýerinde şol sanda köçelerinde ýerleşdirilen gözegçilik kameralary hem ýaşlaryň bu howply hereketleriniň öňüne alyp bilmeýär diýip habarçy belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada paýtagtyň polisiýa müdürlüginden kommentariýa alyp bilmedi.